Ey jawan dost. Hazreti İsa bir dünyanı örtü. Dünya näme? Dünya diýerler şu ýaşap berenlerimde haramda adaydylar. Dünyany örtü. Qarry heley, nursul, ýüzüňizi baş, ýani owadan egin maşy bahmışdyk. Hey heley kim bolýan diýipdir dünýä. İsa peýgamber. O heley näme diýipdir? Men şu dünýäň içinde haram zatly men diýipdir. Haram iýmek, haram içmek, haram kepleşmek, haram zat näme bolýan bolsa. Hususan guşiler, haram zatlar, gözlemeli zatlar, tele erkek gatışmaklar şu hele ýaýdypdyr men bir haram zatla diýipdir. O diýipdir. Sen nagy hele ýetip alýan bamy diýipdir. Yani sana da bulaşyan bami, haram işityen bami, sen biciri nursuz, halavatsız, ört qara olup ben deyiptir. Hava deyiptir. Men daşımın egin maşma allanıp geliyen ken maňa deyiptir. Yüzümün nursuzluğunu, halavat yoktuğunu gözden ak deyiptir. İzimde köseyen deyiptir. Köseyen, avreyinden kaçırıyan, oğul gıydinden ayırıyan, enaçasından ayırıyan, merekeden ayırıyan, doğa, ibadat, hacı, umru, hemmedadın lezzetinden ayırıp, oğum sür defediniz kanı soruyup, oklak koyyan deyiptir. Bana dünya değil ya deyiptir. Aramda ondan maşa işityenlerdir. Gayra zin mi? Yalan vururun mu? Ya bizire yerde bizire vururun açmella vururun mu? Näme dip oğul gıydimiz ya özümüz riayet etmeliler. Allah'ın haram eden zatına barmalılar. Gözü haramdan doldurmalılardır. Kuluğu haramdan doldurmalılardır deyip näme bir yadımıza salmalılar. Söyünme, kerseni dünya söyüp dur. Söyüp mennip gözüne kum kuyup dur. Hazreti Sofallah yarişan etti. Söyünme, kerseni dünya söyüp dur. Söyüp mennip gözüne kum kuyup dur. Ol bir haram kepleşenne, haramdat gözleyenne ya mahbaradan ya guşiden Oğum şu vaqt bir lezzeti var yanık da dünya ona men seni söyyennirin hu dileyen yanık gözüne kum koyup köredi ötüyor. Gözüne kum koyup kulli kalbi kör. Bir tofarda bu kulli şeyittirip zindagiden ilgun, heley, oğlonuşu, hormat, ibadet hep kesegli. Huday olan dadyna yetişsin bir torlu dady esmeden geçigli dünýeden geçip gitdiler. Hani 40 ýyl men nolal döwrüni el çarptyryp taşnarlar ýan adamlar. Elçek bu gurrunlardan puştur bakun mollaňa diýen gurrunlar diýen adamlar hani. Namyny şany galmaz diýen mahtumul nişan. Näme eserler galdy şol adamlar? Näme kitdiler özleri bilen? Hayır dogal kitdilermi? Ruhaniyetlerini galdyr kitdilermi? Özleriniň odul firişte ýany gursagy doly 7 gat asmanyň üstünden goşulan gursagyny näki zat bady. Näme onu ýadyndan çykaryp geçikmel dünýeden? Näme özüniň heýwandan farky badygyny bilmän geçikmel dünýeden?